Teresene. Rep her akşam bize ne hili gözelligi soğut beriye. Onun bide, maňa, saňa bolan söýgüsi ne hili beýik. Bar zady yaradan Hudaýmy? Oň meniň bilen işi ýoklu. Men oň üçin kim? Belki günäsiz aýal bolan bolsam, Hudaý meni gowy görür. Ýöne men günäsiz däldir. Revka, onun 3 ýyllap taglymyk beren wagtyny senem bolan bolsadyň, İsa taglym atam berdimi? Safira, Meryem bize o hakda gurrun versene. Hawa biz ol barada gurrun versene. bolýa, gurrun bererin. İçeri girelim. Onu biz ilki başından başlaýar. İtaatın hoş geldin. Yok yok. İsa'nın tarihini düşünmek için en başından başlamalı. Yazgı şeýle diýe. İlki başta Hudaý ýeri, ähli ösümlikleri, haýwanlary, kuşlary, deňiz balyklaryny yaratdy. Toprakdan adam ýasady. Ol onun içine ýaşaýyş demini üfledi. Ol onu Adam diýip atlanyrdy. Hudaý Adamyň eke bolmagy gowy däl. Oňa kömekçi de yaradalyň diýdi. Hudaý Adamyň gapyrgysyny alyp, ondan aýal ýasady. Aýal oňa baş bolmady ýaly. Hudaý Adam ata bile Howeny, Hudaýyň ýanyny erem atly ajaýyp bagda ýaşapdyrlar. Bagda Hudaý olur bilen gatnaşykda bolupdyr. Ol ýerde ne jepa, ne zulüm, ne de ölüm bolupdyr. Şonu Hudaý oňa, Adam, hem agaçlaryň meýwesinden iýip bilersiň. Ýöne, ýagşylyk we ýamanlygy bilme agajynyň meýwesini iýmäň. Gulak asmasaňyz ölersiňiz, diýdi. Günleriň birine şeytan Howenäni allady. Ol meýwäni ýolup allady, onu diýişledi. Adam sana da dağıtıp görmek üçin berdi. Adam atadır Howenäniň gelşikli diýen etmegligi, erem bagynaky, öz aralarynaky, adamlar we Hudaý bilen aralarynaky tazlaşyga bozdy. Hudaý ýerini äletledi. Erkek adam agyr zähmet etse de war edildi. Aýal bolsa ejir çekip çağı dogurmaly, adam sana boyun bolmaly boldy. Hudaý şeýle hem aýalyň tohumyndan ýylanyň kellesini manjyratjak birine dünýä iňnerjekdigine söz berdi. Hudaýyň sazlaşygy we yaradan zatlaryň şöhratyny dikeltmek islenligi mukaddes kitapda aýdylýar. Hudaýyň maksadynyň bir bölegi Awraýym açylypdyr. Awraýym Hudaýa jany teni bilen ananypdyr. Hudaý Awraýyma hem ol arkaly ähli halklara ak fata berjekdigini wada beripdir. Günleriň birine Hudaý Awraýymy synap görmekçi bolup, oňa öz ogluny gurban getirmekligi buyurdy. Awraýym şol olsa santy sajaksyz nesilleriň ähli halklara berejek ak patalaryň bolmajagyny bilýärdi. Ýöne şonu da Hudaý anany we oňa tawin boldy. Hudaý, Awraýym, indi men sen wepalygyny bilýän, sen hatda söýgüli ogluňy da gaýgyrmadyň, diýdi.
Uğrayım şahalaryň içine duran guzyny gördü. Ol onu alıp oğlunyň ýerine Hudaýa gurbanlyk berdi. Hut şu gurbanlyk hem Hudaýyň geljeki maksadyny öňünden görkezdi. Hudaýyň maksady näleti derbi dagyn edip, adamlar bilen Hudaýyň arasyndaky gatnaşyklary dikeltmekdi. Nasra şäherine çağalykdan 100 watly ýigit bilen adagly bolan bir gyýdy ýaşaýardy. Onuň ady Meryemdi. Rep sen bilenler, ol sana ak pata verdi. Korkma Meryem, sen Hudaýdan merhemet tapdın. Sen göwreli bolup bir oğul doğurarsyň. Onuň adyna İsa dakarsın. Men durmuşa çykmadyk gyýdy ahyry. Bu nädip beýle bolup bilýär? Mukaddes ruh inerdi, seni Hudaýyň güýji gurşap alar. Senin göwreňde göterjek çağaňa Hudaýyň ogly diýler. Senin garynnaşyň bolan önülgesiz Elizabetam çağa doğurar. Ol häzir 6 aýlyk göwreli. Hudaýyň başarmajagy işi ýokdur. Men Rebbin gyrnagy. Goý hemme zat oň aýdysy ýaly bolsun. Meryem Elizabet'i görmäge gitdi. Elizabet, Meryem? Kıydım Meryem. hakykatdanam. Sen ayarlaryň arasynda iň bagtlysysyň. Teň çağaňam bagtlydyr. Muň ýaly bagyt maňa näme üçin berildi? Rebbimiň ejesi men ýanyma geläýdi. Teň sesiňi eşden wadymy? Göwremdäki çağa şatlykdan ýaňa gymylla berdi. Men Hudaýyma alkyşaýdýan. Halasýarym Hudaýa kalbym şatlanýar. Ol maňa öz hyzmatkaryna nazaryn saldy. Hemmeler meni bagtly aýal hasaplar. İsa Beytullahymda mal ýatagyna doguldy. Sebäbi garynnaşlarynyň otagyna Meryem bilen ýotuba ýer tapylmany. Perişteler jem bolup, onuň dogulanyna şatlanyp, aýdym aýtdylar. Çağany sünnet etmeli wagty gelende bolsa, oňa İsa, ýagny Hudaý halas edýär diýen ady takdylar. Meryem bilen ýotup ony ibadatxana Hudaýyň öňüne getirdiler. Bunu işlemde İsa'nın hemmeleri ýal dälligini düşündüm. Periştene İsa'nın Hudaýyň ogly diýip atlanyrdy. Ýöne gurun Hudaýyň aýal bilen gatnaşygy hakda däldir. Ol olary öz ýaradan zatlarynyň üstünden ygtyýar beripdir. Hudaý hemme zat edip bilýänler. Näme onyňyň zokmy? İsa da edilsiz we men ýaly dogulupdy. Onuň doguluşy bir keramat bolupdy. Sebäbi ol ýöne bir adam däldi. Kovediň, çünki Hudaýyň padşalygy ýakynlaşdy. Elizabet'in ogly Yahya çokunurjy, Ýordan derýasyna adamlary çokunuryp ýörke, Hudaý onuň üstü bile görledi. Men size suw bilen çokunurýan.
Emma menden has güýçli biri geler. Men onun çarığının bağını çönmäge de münasip däldirin. O sizi mukaddes ruh hem ot bilen çokundurar. On küreği elindedir. Ol harman yerini süpürüp buğdayı amlarına yüyüşürür. Samanı olsa tendez otla yakar. Mukaddes ruh hem gökden inen kepleri görünüşünde İsa'nın egnine gonly. Gökden gelen sesem, sen meniň söýgüli oglumsyň, men senden köp razydyrum, diýdi. İsa çokunurlandan soň wagt etmäge gitdi. İsaň berýän taglymaty oň ygtyýaryny suwut edýärdi. Bu Meryem'in oğlu dämi? Hawa şol. Ýuwaşrak bolun. Rebbin ruhu maňa seňni. Çünki ol meni garyplara hoş habar wagt etmäge, esirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etjegini, Rebbin ajaýyp gününiň gelenini habar bermäge meshetdi. Ol gogul atlar aýdýar. Siziň eşiden şol ýazgyňyz şu wagt berjaý boldy. Yazgı ber çay bolly. Bu atlan hemmesini diňe Mesih ber jaý Bil etdiler. nerden bileli? Oň sözleri hayran galyrýardy. Görkezýän gudratlary bolsa, anam döre diýdi. Ine şu Yine de şolla. Bu kim? Nasralı belli mi oğlum? İsa. salam. Salam. Nire gelýän? Ýyzyňa gaýt. Muallim, ona yakınlaşma. Ona bir elek seyretseňiň murdar bolarsyň. Meryem, Nasralı İsa, sana näme gerek? Sen kimdiňi bilýäs? Sen Hudaýdan gelensiň. rahatlanın. Jin arwahlar. Bu ayarlan çıkıp yok bolun. Ol öläýdi. Olan öldüreydi. Elinde girjek bolýarmy? Yok, mukaddes adam beyletmez. Meryem, Ibrahim'in kızı. Ol sagalaydı. O diri. Nehine gudurup. Bu kim ka? Hatta ruhlara maňa boyun bolýarlar. Bu gudrat. Bu gudrat. Näde beýle bolup biler? Sağ ol. Sağ ol.
Minnettar. Sağ ol. Şol günden başlar men İsa'nın ýygyna düşdüm. Oň tawşyryklaryny berja edip başladym. Men köp ýyllap utanç içinde ýaşadym. Ýöne İsa maňa at awraýymy gaýtaryp berdi. Oň güýji mennäki arwahlary kowdy. Ýeçejigim. Sapfira. Dina, sen İsa'nın sözlerini eşitdiň, gudratlaryny gördüň. Hawa, ine men näme üçin oň hatyrasyny hemmezat taşladym. Muň ýalydan diňe men ýeki özüm däl. Biziň aşlygymyz hem ruhy, hem fiziki taýdanly. Biz özümizi Hudaýa tarap alyp barýan ýoly görkezjek adama garaşýardyk. Çykkansa ýagdaýly bolan görüş ýyllary bizi umytdan mahrum etdi. Şoň üçin İsa baran ýerine adamlary şol umydy gaýtaryp berýärdi. Bu kim? Bir ýaşy. Ol bir tulaýalyň ýeke çeperdenni. Ýaşygyt, tur. Aramızda bir beyik diýenler peýda boldy. Hudaý öz halkyny halat etmäge gelipdir. Eger özüňizi söýýänleri söýýän bolsaňyz, näme syýlaňyz bolar? Çünki günäkärler hem diňe özlerini söýýänleri söýýänler. Eger diňe özüňize ýagşylyk edýänlere ýagşylyk edýän bolsaňyz, näme syýlaňyz bolar? Çünki günäkärler hem şuň ýaly edýänler. Ol oňa elinde girýärmi? O ne edip oň bile gürleşip bilýär. Bir haya. Yok. Düşmanlygyňyzy söýün we olara ýagşylyk edin. Hemişe kardy berin. Şeýseňiz, syýlaňyz gaty uly bolar. Hem Hudaýyň çağalary bolarsaňyz. Çünki ol gadyr bilmezlere de, erwetlere de rehimlidir. Ataňyzyň rehimli bolşy ýaly rehimnar bolun. Hudaýyň hatda iň günäkär adamlary da söýýänligini, olaryň halat edilmäge we Hudaýyň suretine gaýtaryp getirilmäge mätäçliklerini İsa edýärdi. Ýyllyklaryň dowamyny däpde sorlaryny ýegirenip gelen ýat adamlarymyzy şeýli arzalap, töýüp bolýanlygyny biz bilmeýärdik. Halanılmayan bu ayal kimke? O Samaryalı ayal, düşlüklüdür ha. Bolya gideli. Biz imit almalı. Bizim muallim araşyar ahiren. Maňa içeri ýaly suw berermiň? Sen Yehuda ahiri. Men bolsa Samaryaly. Sen nädip suw sorap bilýän? Eger sen Hudaýyň näme berip bilýänligini, kimiň özüňden suw dileýänligini bilýän bolsaň, özüň ondan suw sorardyň. Ol hem sana diýerlik suwny bererdi. Mugallim,
Sen su çeker ýaly gabyňam ýok. Guýy bolsa çuň. Sen suw nerden aljak? Bide bu guýyny atamyz Ýakup berdi. Oň özi çağalar sürüler şu ýerden suw içipdirler. Sen näme Ýakupdan ulymy? Bu suwdan içen ýene de suw sar. Ýöne men berjek suwumdan içen adam hiç haçan suw samaz. Ol suw özüni içenler üçin baky ýaşaýyşyň çeşmesidir. Mugallim, gaýdyp suwsama diýäli. Şu guýynyň ýanyna gelme diýäli. Şo suwdan maňa da bersene. Git de äriňi çağıryp gel. Men ärim ýok. Ärim ýok diýip sen dogry aýtdyň. Sen 5 äriň bolupdy. Ýöne häzirki ýaşaşyp ýöreniň sen äriň näl? Sen bunu dogry aýtdyň. Mugallim, görýän öle sen peýgamber ýalyla. Men ata-babalam şu dagda secde edipdirler. Siz Yehudiler bolsa Hudaýa secde edilýän ýer Ýerusalimde diýersiňiz. Maňa ynanay. Wagt geler ne bu dagda, ne de Ýerusalimde Hudaýa secde edersiňiz. Siz kime secde edýäniňizi bilmeýärsiňiz. Atanyň münasip bolşy ýaly. Oňa hakyky secde edýänler. Ruhda we hakykatda secde etjek wagty geler. Şol wagt eýem geldi. Hudaý ruhdur. Şoň üçin hem oňa secde edýänler ruhda we hakykatda secde etmelidirler. Anha şolay ýaly. O nädip oň bilen gürleşip bilýär? Ol onuň kimdigini bilýär. Men bilýän, bide Mesihiň geljegini. Şonno ol bide hemme zady habar berer. Hawa, şol men. Gelin, men durmuşymda bolan zatlaň hemmetini bilýän adam baryp görüň. Gelin. Ol Mesih mike? Mesih? Mesih? Vaat edilen peygamber bolup bilmet. Gelin, görüň. Gelin de. Mugallim, al bir azajyk garwan. Menne sizin bilmeýän iýmetiňiz bar. Oňa ýer ýaldat getirip beräýdilermi-ke? Men iýmetim özümi bereniň erkini berja etmekdir we onuň işini gutarmakdyr. Meydanlara seredin. Olar agaryp oraga gelipdir. Teredin näçe adam gelýär? Samariyalılar üçin hem hoş habar. Adamlar İsa'nın ýanyna gelip, oň öz ýanlaryna galmagyny we öwit nesihat bermegini haýyş etdiler. Biz o ýerde 2 gün bolduk. Şonda köp Samariýalılar oňa iman etdiler. Haýsyňyz alad edip, boýuňyzy jinnek ýaljak ösürüp bilýäňiz. Ujuýupsyzja zady da edip bilmeýän bolsaňyz, näme üçin başga zatlaryň aladasyny edýäňiz? Liliyalara seredin. Olar nähili ösýärler. Olar zähmet çekmeýärler, ýüpem egirmeýärler. Süleyman hem öz şöhraty içinde olar ýaly geyinmänler. Eger Hudaý ertesi oda atyljak meydan otlaryny şeýle geyindirýän bolsa, sizi de geyindirer. Ey imany azlar. Ya Rab, bizim imanımızı köpöl. Eger sizde garçysaň tohumy aljak imanyňyz bolup, şol duran incire.
Yerinden gozganyna deňde geç diýseňiz, ol size kulak asar. Azgınlığa düşmezlik mümkin näler. Ýöne şol azgınlygy alyp barýanyň daat gününe, oňşu çağılaň birini azdırandan boynunu degirmen aşyna asyp deňde oklanany gowalardy. Hudaýyň paçalygy näme meňdeýär? Garçy ise tohumunu meňdeýär. Bir adam garçy ise tohumunu alyp öz ýerine ekýär. Ol ulolup ullokana gaçy bolýar. Göğün kuşlary hem oň şahalaryna gidilenýär. Oň näme arada gurrun edýänine düşünýär. Siz näme bu salgyt ýygnaýjylardyr günäkärler bile iýip içýäňiz. Lukmana sağlar däller, sırkawlar mätäçdir. Men dogry adamlary däller, günärleri towa çağırmagy geldim. Oň eşiginiň etegini elimi degirsem. Şpalardım. Kim maňa elini egerdi? Kimdir biri maňa elini egerdi? Men özümden güýjüň çykanyny duýdum. Sana ben elimi devirdim. 12 ýylyň içidir. Kan akmadan ejir çeker. Lukmanlar elimdeki feriştelerimin baryny sarp etdim. Men sana elimi degiren o adymy şüphalym. Gyzym. Seni imanyň halas etdi. Bar, sagaman git. Minnettar. Oňa gyýdym diýdimi? Hawa, biziň kanunymyza göre ol aýal 12 ýyllap arasa däl ahyry. İsa oň maskaraçylygyny örtde awraýyny aýtyryp berdi. Garaz nämeň? İnsan güýjüniňmi? Ýa-da duýgudaşlygynyň şypa berýändigini men bilmedim. Korkma ey kiçijik süri. Çünkü ataňyz paçalygy size bermäge razy boldy. Emläňizi satyňla sadaka berin. Özüňde göklerde könülmeýän kiseler we tükönmeýän hazyna taýýarlan. Ol ýere ogry goloýlaşýan näler, güýe-de deýýän näler. Hazinaňyz nirede bolsa, ýüregiňiz hem şol ýerde bolar. Ey Zenan, sen öz keseliňden sagalýaň. Seredin o sagally. Kudret. Seredin o sagally. Gelinle seredin. Ýene de bar Kudret. Hudaý şöhret. 18 ýyl. Muallim, Hudaý seni öz penasynda saklasyn. İşler ýaly 6 gün berilipdir. Şipa almak üçin sabat günü däldi. Şo günlüň birinde gelin. Ey iki yüzlüler,
Sizin her biriniz sabat günü malyňyzyň ýüpüni çözüp, onu suwa ýakmaga äkitmeýärmisiňiz? Öwraýmyň şu gyzyny şeytan eýem 18 ýyl bäri dank goýupdyr. Näme onu sabat günü derdinden gutarmak bolmaýarmy? Cenep. Oğlum, dinle, bu ayar zınan üstünde tutuldu. Musa kanununa bunun yağları da aşlap öldürmek buyuruyor. Howwa! Onu öldürmeli! Onu öldürmeli! Onu öldürmeli! Sen ne mi diyen? Oğlum, birin 2 tane şayadım adam var. Bu ayarla ne mi ceza vereli? Sizin haysiýiňiz günäsiz bolsaňyz, bu aýala daşy ilki şol atsyn. Zenan, olar nirede? Seni ayıplayanlar nirede? Hiç kimim yok. Menem seni ayıplamak. Bar, kaydıp günah etme. Kalkım in götüreyin de. Yalan boyunma min. Ne görüyor musun? Men İsa'ny görýän. Kanunu inkar ediyor. Bir dayhan ekin ekmeğe çıkıptı. Savat gününü bozuyor. Olan kebiri yolun... Bu nekerler bilen dostlaşıyor. Göğün kuşları gelip... Eğer şu gidişine yol versek, onunla hem milyona iman eder. O sebepleri immiller gelip bizim ibadet kanamızı buyuran eder. Kebiri mes toprağa düşüyor. Olar göğürüp çıkan son bol hasıl getiriyor. İnsan dodaga düşürmek olary başartmady. Emma olar näme etmeli bolsa da edip, oňuňuna böwet bolmagy yüreklerine düwdiler. Şeýdip olar şägirtleň arasyndan bir dönük tapdylar. İsa şägirtlerini alıp Zeytun dağına doğa etmäge gitdi. Şo gece İsa çenden aşa hasrat çekdi. Siz näme uklap ýatyrsyňyz? Turun. Tinaga düşmedi ýaly doğa edin. Yuda. Oşamak bile insan oğluna hainlik edýämiň. Yarep, kılıçlalı mı? Erik gelin, olar tutun. Saklanın, bes edin.
Bir garakçyny gözleýän ýaly gylyçly naýdaly gelipdiňiz. Men siziň bile her gün ibadathanada bolýardym. Şonda siz maňa el gallyrmadyňyz. Tümlügün höküm sürmeli günüň geleni üçin häzir siziň wagtyňyz geldi. Tıssavedim. Oňa öz dosty haýnyk etdimi? Olaň şägirdimidi? Bizim hemmemiz onu gowy tanaýardyk we ynanýardyk. Gözüňizi aýraýma. Şo gece garawullaryň üstünden güllüler. Seni kim urdy? Velilik et de. Şimdi seni kim urar? Saklanın. Saklanın diye. Onu maslahat alıp gelin. Aýtsana, diýmek sen Mesih mi? Aýtsama, siz inanmarsaňyz. Eger sorasam, jogap bermersiňiz. Mundan beýlek insan ogly gudraty güýçlüğiniň sağ tarapynda oturar. Diýmek, sen Hudaýyň ogulla. Mennigimi sen aýdyp dursaňa. Ol Hudaýa dil ýetirýär. Bize başga şaýat. Siz ol Hudaýa dil getirenini eşitdiňiz. Biz onun öz ağzından eşitdik. Ölüme münasip. Onu Pilatusyň ýanyna alyp barars. Onu ekidin. Şeýdip onu Rim hökümdary Pilatusyň ýanyna alyp gitdiler. Zalim Pilatus eýýän müňlerçe adamy haza çüýlemäge höküm edipdi. Muň ýaly ir gelip siz menden näme isleýäňiz? Adam halka azdırıyor. Ol bütün Yahuda da gozgalynyňy çagyrýar. Ol günäli. Kaysara salygy tölemegi gadagan edýär. Özüni hem Mesih, hem padşah diýip yglan edýär. Padşah? Sen Yahudaň padşasy? Özüň aýdýam. Kaysardan başga padşahymyz Bizim ýok. kanunumuz boyunca ol ölmelidir. Sebäbi ol özüni Hudaýyň ogly diýip atlandyrýar. Men munna ölüme münasip günä tapmadym. Men muny kamçylap, kok goýbermegi buýurýan. Eğer onu boşadaysın, ona Kaysar'a dost dersin. Onu haca çüýle. Sen onu kamçıla. Özünü padşah sayan adam Kaysar'ın düşmanıdır. Sen ne hemen karışıyorsun? Onu ekidin. Onu öldürün. Haça çüyle. Onu haza çüýle. Onu haza çüýle. Haza çüýle. Taşla! Yok olun! Bıyla! Yok olun! Ayrılın! Vatandaşlar!
Atam, olan günahsini geç. Näme diýenini özlerem bilen ok. Ver. Sen Mesih olsan öldüňem bilem alas et. Sen Hudaýdan gorkaň okmy? Ol hiç ýyly günah etmese de biziň ýaly jeda ally. Ya Rab, cennete baranda menem ýatla. Söz berýän. Şu gün men bilen bile cennette bolarsyň. Günnüýüň günertany älim jakyn 3 sagatlap garalyp durdy. Atam. Ruhumy sen eline berýän. Ey Hudaý, bu adam hakykatdan hem Hudaýyň ogly eken. Şo ýerde İsa'nın höküm edilmegine gatnaşmadyk. Maslahatyň dogruçul bir agdasy bardy. Onuň ady Arimatiýaly Ýusupdy. Ol sabat günü başlanýança İsa'nın cesedini jaýlamagy Pilatusdan ruhsat aldy. Bizi bağışla. Biz Rabbimiziň cesediniň izinden gelýäs. Elbette. Yönü tizrek bolun. Sabat günü yetip gelýär. Ol näme üçin öldürilmeli? Eger ol Hudaýdan gelenmirdi, onda näme üçin özüni öldürmäge ruhsat berdi? Menem edil şo soragy beripdim. İsan gara güýçlüň üstünde myktyary bardy. Hatda ölüler oňa boyun bolýardylar. Näme üçin ol özü üçin iştat etmedike? Men oň ýanyna 3 ýyllap boldum. Men oň Mesih digine inanýardym. Ine de ol öldü. Men nereye gitmeli? Niye hili gaýgyly waka? Ýöne, şöhratly netijesi bile. Biz Rabbiň cesedini ýaglamak üçin 3-nji gün elimizde müş kanwary isli ýaglary alyp gawryň ýanyna bardyk. Seredin, daş aýrylypdyr. Petru, Yakup, Yahya, kulak asın. Gawryň agzyny daş aýrypdyr. Biz o ýere girdik, ýöne Rabbiň jesedi ýok eken.
kimdir bir Rebbin cesedini alıp gidipdir. On nire koyullarını bilem zok. Näme? Rebbin cesedi yitipdir. Barıngda, özüňizem göräýin. Petrus gawra girip çıkan soň beýleki şägirtleň ýanyna gitdi. Ýöne men hiç taýda düşünmän zar aglap ol ýerde galdym. Muny eskerler. Ya farseýler edenler. Olar hatda o aradaky atlamany yok etmege yüreklerine dövenler. Ey naçar, nem üçin ağlayan? Rehbemin cesedi yetipdir. Onu nire koyullarını bilemok. Ey naçar. Näme üçin ağlayan? Sen bu yerden kimi gözleýän? Cenab, eger sen onu alan bolsoň, onun cesedini ýerde goýanyňy aýt. Men oň ýanyna gitjek. Meryem. Muallim. Maňa eliňi degirme. Sebäbi men entäk atamyň ýanyna baramok. Ýa Reb, sen diýir ekeniň. Barda, muny dogonlanmaýt. Sen bizi unutmaňsyň. Hudaý bizi terk etmändir. Olary aýt. Men Rebbi gördüm. Men Mesih'i gördüm. Ol ölümden nirellime? Hawa. Nädip? Ol ölümden güýçlidir. Onu näme üçin ölmeli? Ölümü yeňmek üçin. Bugün men bir wada hemme zada düşünmedim. Ýöne ýetibide köp gedek görünýär. We taglimat berdi. İsa gelmedinden bir näçe ýüdýärlikler öňünden Peýgamberler Mesihiň çekjek jepalary barada velilik edipdirler. İşaýa biziň günälerimiz üçin oň beden deşildi. Bize parahatlyk getirmek üçin o jepa çekdi. Biz oň yaralar arkaly şifa tapdyk diýe. Musa Peýgamber Ağaçtan atılan islenip kişi Hudaý tarapyndan lagnatlananlar diýipdir. İsa haçda biziň günä lagnatlarymyzy we ölümi öz üstüne aldy. Oň ölümi we dirilmesi bizi erwetligiň gannallaryndan, tümlegiň we gorkuýynyň häkimliginden hem utançdan azat etdi. Şeýdip Hudaýyň ýer ýüzündäki hem adamlaryň öz akpatasyny aljakdygy barada owraýma beren wadasy ýerine ýetdi. Hemme adamlar? Ayallarymmy? İsa meni owraýmyň gyýdy diýip atlanyrdy. Henem oň üçin gymmatlysyň. Henem gan akmasy bolan ayal we men ýaly. Ak pata münasipdiň. Inni hiç kime utunç içinde ýa-da gorkuda ýaşamak gerek gel. Hudaý bizi görýän ýa-da eşidýän däldir öýdüp gorkmagam gerek gel. İsa özü hakda şey diýdi.
Rebbin ruhu maňa seňni. Çünki ol meni garyplara hoş hawar wagt etmäge, ýesirlere azatlygy, körlere gözleriniň açyljagyny, edilenleri halas etjegini, Rebbin ajaýyp gününiň gelenini habar bermäge meshetdi. İsa himmeleri, hatta arası hasaplanılmayan kesel ayarları da elini koyup şapa veriyedi. Ol çağaları, erkekleri, ayarları, bayları, garipları, doğru adamları ve günahkarları talaymat hem özlerinin mertebelerini qaydyp berdi. İsa adamlara şapa verdi. Arwah jynlary kovdy. Özüne onanýalary hemmesini şeytanın gannallarından halat etdi. Şeydip ol hemme ruhlarynyň üstünden ıhtiýarynyň bardygyny görkezdi. İsa adamlary ölümlenem diriltdi. Şeydip özüniň ölüm üstünden ıhtiýarynyň bardygyny görkezdi. Şeytan bilen gara güýçler Golgotadaky haçda ýeňiş kazananlygyny anamly bolsalardy. İsa yamanlygyň we ölümiň häkimligini aýaklary astyna baskalap, ölümden dirildi. Diýmek ol Mesihde. Aha. İsan eden zatlaryny diňe Hudaýyň wagt eden Mesih edip biler. Biziň anamyzy we söýgüýimizi diňe rehimil, duýgudyş, gudraty güýçli Mesih münasipdir. Hudaý dünýäni yaradanyny, erkegi we aýaly öz huduryna ýaşaýaka, şatlygyny paýlaşmak üçin yaratdy. Oň maksady şeýledi. Ýöne biz oňa inanmadyk, tagşyryklaryna boyun bolmadyk. Bu utançda hereket bedi, Hudaýdan aýra saldy. Erkek bilen aýal hem bir-birinden daşlaşdy. Bizim diýen etmezlikde ýaşamagymyzy dowam etdirýär. Ýazgyda günah etmedik adam ýok diýilýär. Günahnyň netijesi ölüm we Hudaýdan aýra düşmekdir. Ýöne biziň Hudaýyň söýgüsini bilmän, maskaraçylykda we gorkuda ýaşamagymyzy ol islemedi. Abraýamyň oglunyň deregini Hudaýyň guzy berşi ýaly. Ol İsany biziň deregimizi ölmek üçin berdi. İsaň durmuşy, ölümi we ölümden dirilmesi, oň ýyzyny eýerenleriň Hudaý bilen ýetiren ara gatnaşygyny dekeltdi. Kudraty güýçli Hudaý bilen bolan bu bir gatnaşygy hatda ölümmizem ödüp bilmez. Garakçy haçly ölüp barýaka İsa iman edip, halasgaryň şu gün men bile jennetde bolarsyň diýen sözlerini eşitdi. İsa halasgardygyna iman etmek bile biz ebedi jezadan gutulýar we Hudaý bilen baky ýaşaýar. Nädip? İmany oň ýyzyna eýermek bile. Ol men ýalyny kabul edermi? Meryem kimidi muňa mysallarys. Kabul ediljegimi nädip bilerim? Oňa iman et. Dilek et. Oň bile gürleş. Gökdäki Atam, sen mukaddes hem dogrusun. Söýgüň üçin saňa minnetdar. Men seň öňünde günäkärdirin. İsa Mesihim, dünýä gelip, utanç we günä lagnatyny goýran eden üçin, oň men deregime ölen üçin minnetdar. Men öz halasgarymyň ýyzyna eýermek isleýän. Meni bagyşlap, kabul edeniň üçin minnetdar. Amin. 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 Minnetdar. Minnetdar. İsa goýulan men sesimi eşder. Men olary tanaýan. Olar men ýyzyma düşerler diýdi. Rivka, İsa seni tanaýar. Ol seni söýýär.
Bu Hudaý bilen baky gatnaşyklaryň başlangıçydyr. Onu ýakyndan tanamak we oňa bil baglamak bile gatnaşyk berker. Oňa anan. Biz oň sözi boýunça ýaşamak bilen ösýäs. İmanny dile getmek bile. Ara gatnaşykda hem ösýäs. İtaň şu sözlerini ýatda saklamak bile başgalary halasgar hakda gurrun berer. Hudaý size ak pata bersin. Yerde gökte ählak ıhtiyarı maňa berildi. Şoň üçin gidinle hemme milletleri şägir dedin. Olary ata, ogul we mukaddes ruhun ady bile çokundyryň. Size tawşyran bar zatlamy berja etmegi olara öwredin. Men dünýäniň soňuny çenli siziň bilenlerin. Amin.